50 yıl mundan awal habarlarda ynha şeýle ýagdaý görkezildi. Sowet harby ulugları Praganyň köçelerinde ýaraksız ýönükli raýatlar bolsa olary duruzmak üçin berkitmeler gurýarlar. But defiance is crushed under the tracks of the Russian tanks. SSR-in goşuny 1968-nji ýylyň awgust aýynda Çekoslowakiýa harby hereket gurundy. Kommunizmde reforma arzuwy bilen başlan tiýatry dartmanylyk şeýlelik bilen gutordy. Bir näçe ay owul häkimet başyna geçen Aleksandr Dubček yntanperwer sosializmi döretmegi wada beripdi. Onun bu uğurdaky ilkinji ädimlerinden biri senzuranyň aýrylmagy boldy. Onun ýa-nyndan ýyzyna kommunist häkimeti tanqid edýän we köp partili ulgama geçmäge çagyrýan makalalar ýaýrady. Bu täze özgürlükligi Praganyň bahary diýen ad berildi. Já musím říct, že jsem byl mladý, tak jsem měl pocit naděje. A ovšem s rostoucími obavami, jak to s námi vlastně dopadne. Gorkynyň aňyrsynda ýatýan esaslar bardy. Moskwadan Pragadaky wakalary barham ýewjen injiliksyzlyk bilen garaýardylar. İlk başda Sowet lideri Leonid Brejnew Dubčeky goldady. Emma ol Çekoslowakiýadaky reformanyň kommunist bileleşiginiň jewsligini gowşatmagyndan gorkdy. Дубчик прекрасно говорил по-русски, и Брежнев считал, что это наш человек. Он всегда говорил, наш Саша не подведет. Но Саша подвел, он был чехословаком и разделял те же демократические ценности. Столкновение было неизбежно. Bahar Tomusy ýazdy. Ýurdun halky bolsa söz azatlygy üçin begenmäge dowam etdi. Bu ýagdaý Warşawa ýalaşygynda agda başga ýurtlaryň hiç birinde ýokdy. Moskwa Dubčekden reformalary ýatyrmagy talap etdi we şol bir wagtyň özünde de harby herekete taýýarlyk gördi. Brejnewiň Dubček bilen iýulda duşçukdygynyň aýan edilmegine köp adam oňoýsuz baha berdi. I hope our Soviet friends won't press us to change the way of our policy of the last months. I am very happy about all these new changes in our country, and I consider our Mr. Dubček as one of the best politicians we have got. Brejnew we Dubček Černa nad Tisov adly Slovak şäherinde otu durulgusynda wagonyň içinde duşuşdy. Gepleşikler 4 gün çekdi we kelli agyrly ýagdaýda diýiň darkylyny geçdi. Sowet topary Pragada garşylyklaryň rewolýusiýanyň bolýandygyny we onuň diftirine ýatyrylmagyny eglan etdiler. Имеются в архивах и в российском архиве, и здесь уже давно они есть. Включая последнюю их беседу, где Брежнев говорил, ты не выполнил своих обещаний, которые ты нам дал в Чиерне над Тисой. Harby hereket 20 awgustdan 21-ne çilen giýje başlady. Ýüzlerçe müň adamlyk Sowet goşuny Warşawa ýalaşygyna agda ýurtlaryň güýçleriniň goldamakynda serhedi geçdi. Çekoslovak hökümeti olara garşylyk görkezmediligi barada buyruk berdi. Ýönegat köp raýat bu buyrugy nägilelik bildirdi. Pragada has güýçli çaknaşyk Çehiýanyň radiosynyň jaýynyň öňünde boldy. Dorazily k rozhlasu jednotky, ovšem tady už bylo skrumáž lidí, kteří byli připraveni. Prostě ten rozhlas bránit, stavěly se tady barikády a oni potom zahájili prostě střelbu na rozhlas. Onlarça ýönükli raýatyň pida bolmagyndan soň berilýän gaýtawullar goýbolsun edildi. Harby hereketiň netijesinde Dubček wezipesinden boşadyldy. Ýurtda häkimet Praganyň baharynyň ähli reformalaryny ýatyran rehimsizleriň eline geçdi. Çekoslowakiýada demokratiýa haçanda 1989-njy ýylda gündogur Ýewropada kommunist rejimler ýyzderli ýagdaýda ýykylandan soň gaýtadan dikildildi.